Tüweleme. Ösüpsiň, ulalypsyň, boý alypsyň. Tanar ýaly bolmandyr. Ýöne bizem ösendiris. Sen okuwa gidende kiçiräjik kärhanadyk. Ynha indi uly kärhana bolduk. Iş köpeldi. Dolanyşygam giňedi. Bazarymyz giňäp baransoň, Puluňy işsiz ýatyrasyň gelenok. Ýöne iş hemişe 20 bäşinde. Bir hili özümiz garraýas. Menem müňkürem bolupdyryn. Göwün bolmaz soňky döwür. Kärhanamyzda hyş-huş köpelýän ýaly. Şu kürsä otyrýan has laýyk görýän adam bar ýaly bolup dur. Kaka, bu kürsüde kimiň oturmalygy düzgünnamaňyzda ýazylandyr-a? Ýazylan zat köp. Ine sen kitapdan okaňda million sany mysallar bir kada çykarylýar. Dogry kaka. A durmuşda welin durmuşda welin her kadaň million düşündirilişi bar. Ynha sen maňa şu firmamyň ähli girim-çykymyny, hemme hasap-hesibini ilik-düwme karta çyzan ýaly edip bermeseň, men özüm bir hili garaňkylykda ýöreýän ýaly bolýan, oglum. Ynha geldim, indi sen bir ornuny tut. Ýöne kaka, ýöne meň meýlimde ýene okamak batda. Be, şunça ýyl okadyň. Ýelegiň ýetmedik bolsa, durmuşyň özi okudaram, öwrederem. Meň gaty çynym. Seni okuwradan kärhana hökmünde men seni iki ýyllap mejbury işledem bilýän. Iş ertir ir sagat dokuzdan. Düşündim kaka. Agşam sagat alta çenli. Berekella. Hany bärik gel şu zatlary maňa düşündir. Hany. Ine. Şu zatlaryň hemmesini şuňa geçir. Öýjük-möýjük. Häzir. Oho! Oho! Jepbar salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Saglyk gurgunlykmydyr? Aý şükür daýa. Bu gün geljegiňi aýdan bolsaň, gowy edip garşy alardyk-da how. Bu gün geljegimi aýdan bolsam, gaçarmykaňyz öýtdüm. Aý goýsana. Rowanjan, bu näme how? Dynç alşa-da geldiňmi? Dynyk geldi. Ýokary bilimli, iki dil bilýär. Maliýany bile, menejmentem bilýär. Bir ýerde nou-hau bolsa habarly 21-nji asyryň hünärmeni-dä. Näme inim, aý-gün satyn alýaňyzmy, derrew dynaýaňyz-la. How onsoň nirä ýolladylar, ýa şo ýerde alyp galdylarmy? How, han pugta, dynyk geldi. Ynha indi munam kärhanamyza ýolbaşçy edip bellejek, nesip bolsa. Näli? A sen? Bize sen tejribäňi ber. Ýok, besdir. 30 ýyllap işledim. Galan ömrümi dynç almakçy. Ine, oglumy okutdym. Ynha, indem mirasdüşerime şu ýeri bagyş edýän. Oglum otur, Rowanjan. Geç otur. Otur, otur. Otur, göz otur. Otur. Ýeri, han pugta. Näli? Gelişýärmi? Men muňa näçe ýyllar garaşdym. Işiň rowaç bolsun, oglum. Sag bol, kaka. Şirin! Adamlary çagyr, bizde ullakan waka. Bolýa. Geliň, geliň, geliň. Salam. Geçäý. Salam. Oturyň. Hormatly adamlar, Mylakat Maşadowna, Han Pugtaýewiç, bilşiňiz ýaly, Rowan okuwyny dynyp geleli bäri kärhanamyzda işläp ýör. Hemme girim-çykymy öwrendi, hasap-hesibem öwrendi. Şonuň üçin men muny kärhanamyza başlyk edip bellemekligi teklip edýän. Şuň ýaly zatlar mydama biziň ýok wagtymyzda bolaýýar. Men näme üçin bu zatlardan habarsyz? Biziň ýene iki paýdarymyz bar. Döwlet bilen Şirhan ýok. Mende Şirhanyňam, Döwletiňem razylyk beren hatlary bar. Görkez. Asyl siz bu zatlary öňünden ölçäp-biçip goýan ekeniňiz, şeýlemi? Han Putaýeç, men-ä serpmeden gaýdan ýaly boldum. Bizi boljak iş bolup, boýa siňensoň habardar edýärler. Beýle bolsa, maňa meň goýan maýamyň mukdaryndan habar berýän maglumat talap etmäge meň hakym bardyr-a? Meň paýymam görkeziň. Biziň birimiz başlyk bolamyzda bolanokmy? Hukukçy, kärhanamyzyň düzgünnamasyny okap ber. Paýdarlar jemgyýetiniň düzgünnamasyna laýyklykda, maýa goýumynyň 51 göterimini elinde saklaýan paýdaryň şol kärhana başlyk bolmaga hukugy bar. Häzir şu ýerde şol hukuga telekeçi Kepban Kepbanowiçiň paýyna gabat gelýär. Başlyk bolmak meselesi Kepban Kepbanowiçiň özi ýa-da onuň ynamdar adamsy ýerine ýetirip biler. Kepban. Han pugta! Meň pikirim gutarnykly. Haý hawa-da. Gyzyl görse Hydyr azar diýenleri. Düşnükli. Kepal Kepaliç. Ähli resminamalary düzedişdirendir. Siz arkaýyn boluň. Bolýar. Sag bol. Bak. Bir ýylra boldy özi. Oglum işiň rowaç bolsun. Kaka, men-ä şu wagt edil gökden düşen ýaly. Ýöne beýleki paýdarlar närazy bolsalar meni işledermikäler? Sen o zatlardan biynjalyk bolma. Ilki bilen-ä bular şu kärhanany seň kakaň gurandygyny açanyny bilýärler. Üç ýyllap bir köpük girdeýjisiz, bir köpük girdeýjisiz gije-gündizläp işledim. Soň damyp başlansoň bular goşulandyrlar. Onsoňam bular köwşüň ýalpyldap dursa, başlyk bolaýmalydyr öýdýärler. Sen arkaýyn bol oglum. Iň esasy zat halal işle. Haýdaber. Garry ataň ýanyňdadyr. Işiň rowaç bolsun oglum. Tüýs wagtynda ýetdik. Ine saňa tylla ýapraklary düşenen altyn güýz. Hezil edip ýörmeli. Haý, näbileýin-dä, Sopy. Pasyl çalşany bilen göwni galkynyp ýatdan çykaraýarmyka Serwijan. Geçmiş oň derdini artdyraýmasa ne ýagşy, bir zadyň üstünden barmasagam birdir. Beýdip ikirjiňlenip dursaň elbetde şypa tapmaz. Sen meni gollamaly halyňa gaýtam ruhdan düşýäň-ä. Lukmanlar aýtdy ahyryn, ýerini üýtgedip görüň diýip. Onsoňam Tylla, ýaşlykda bolan zadyň haýsy biri üçin ýanyp-köýüp ýörjek? Görmän giden ýerimiz däldi. Şu ýer dämi hasrata gark bolan ýeri? Hä? Ýok, bu ýeri Serwijanyň saza söýgüsiniň dörän ýeri. Sopy, bir birazajygam bolsa bir tagapyl ed-ä. Men-ä gyzymyz dälirärmikä diýdim. Herne Hudaý ony yzyna gaýtaryp berdi. Senem aldyň ýöne muny, saz, saz, saz diýip. Gyzyň durmuş gurmaly, durmuş. Ene bolmaly. Saňa galsa, şo geziň ýeňsesini ýapsaň bolýar. Öz bagryňda. Oň bagtyny diňe saz açar. Düşündiňmi, diňe saz! Ýene meň gürrüňimmi? Waý, menden zehinli kompozitor çykman eken-dä. Saz mugallym bolaryn. Onsoňam siz üçin esasy zat gyzyňyzyň diri gezip ýörmegi dämi näme, kaka jan, eje jan? Indi meň ýaşasym gelýär, eje jan, ýaşasym gelýär. Jana gyzym, jana. Ýadyňa düşýärmi gyzym? Sen mekdebe-de şu taýdan ilkinji sapar gatnap başlapdyň. Käte ýatlamalar durmuşa bolan höwesi oýarýar. Ol adamyň kalbynda ýagşy yz galdyrýar, gyzym. Wah, kaka jan, çagalygymda sen meni ine-gana oýnamaga goýduňmy? Hawa. Bäş ýaşymda, heniz harp öwrenmäkäm, klawişalar barmagyma ýara etd-ä. Şony diýsene. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ony ejeňden gör, gyzym, ejeňden. Meň bir ýakamy goýbersene. Waý-waý, haýyş edýän, dawaňyzy goýuň. Men sizi ikiňizem günälämok. Ikiňizem gowy görýän. Biriň käbäm. Biriň kyblam. Men sizden bu zatlary million gezek eşitdim. Bu gün meň saza bolan höwesimiň ýallyragy dogdy, eje jan. Berekella. Agzyňdan Hudaý eşitsin. Berekella gyzym, berekella. Eger-de men saňa ýekeje gün dözmezçilik eden bolsam, onda sen adaty bir pianinçi borduň. Eger bardy-geldi festiwalda konkursyň ýeňijisi dagy bolaýsaň-a baransoň, onda Ýewropada, Aziýada seň konsertiňi gurlarlar. Dünýäni görersiň, gyzym. Kaka jan, Haw. şu gün men özümi şeýle bir gowy duýýan. Ýöne pianinaň ýanyna bar diýmäň. Ýöne barasyň gelmez baba, barma gyzym. Bardy-geldi birden yhlasyň joşup saz çalasyň geläýse welin, onda bilbilleň owazyny, derekleň seslerini saza goşup bir ýaňlandyr gyzym. Gyzym, kakaň dogry aýdýar. Saňa şu wagt diňe dynçlyk gerek. Ejeň dogry aýdýar. Ejeňe-de tabşyrandyryn. Radiýanam açmak bolanok, telewizoram açmak bolanok, telefonam. Bor kakajan, bor. Dost-ýarlaň, joralaň bilen bolsa wagtlaýynça gatnaşygy kesmeli. Şu wagt tebigatyň sesi meň gyzym üçin tenekar. Düşündiňmi? Waý, onsoňam size kim aýtdy gyzyňyzda durmuşa höwes ýok diýip. Şu gün saz çalasym gelmese-de, mysal üçin meň häzir bir zatlar iýmek höwesim bar. Baryň, bişiriň onda bir zat. Hä, şeýlem işdäleri açylyp ugrady, nahar bişireli, nahar. Wiý, ana görýäňmi, tämiz howa, üýtgeşik ýer, eýýäm haçan täsir edip ugrady. Hawa, kakajan. Ýör, gapdalymda igenip dursaň, nahar gaty süýji bolýa-da, Sopy. Ine-de, Ýör, ýene-de men kakajan. soganyny men artyp bermeli, dograp bermeli, men näme üçin oň gözi ýaşarýan üçin. Serdar, aýdymyňy häzir bir gezek geçeli, onnoň sazda bir azajyk baýlaşdyrmaly ýerler bar. Ony özüm işlärin soň, bolýamy? Taýynmy sen? Taýyn. Onda başlaly. Hany? Kölleriň sen sonasy, duýgularmyň eýesi, Artyp aşyk höwesi, gelýär seni göresi, Kalbymyň ala ýazy, gyzlaryň sensiň ozy, Çekeýin sen eýle näzi. Jana jana jananym, sen meniň kararym, Jana jana jananym, sen meniň kararym, Seňki gyz seňki bu janym, munda barym. Jana jana jananym, seňki gyz kararym, Jana jana jananym, seňki gyz seňki bu janym. Soňurrak ýazaýarys bolýamy? Sag bol. Salam Serwi. Salam Baýly. Päsgelere näme-le? Beh, bu ýerler niri, sen niri? Nämä geň görýäň? Ikimiz ýöne obadaş däl, synpdaşam, şony unutma. Ýadyňdamy okaýarkak men seň saçyňdan çekerdim, senem derrew Rowany çagyran borduň. Sen meň tanaýan Baýlym bolsaň-a, ýöne ýerden gelen dälsiň-le. Şu säher bilen ýagşy adama salam berseň işiň rowaç bolýar diýýärler. Men bolsa gözelleň ýagşysyna salam bereýin diýdim. Eger çyn ýürekden bolýan bolsa, salamyň özünden beýik zat barmy, Baýly? Sag bol. Wiý, Baýly, ýa Rowan hakda bir zat eşitdiňmi? Aý, iliň dilini kesip bolýamy? Aý, baý bolupdyr, öýlenipdir diýýänlerem bar ýaly-la. Anyk bir zat bilýärmiň? Ýok-la, ýörite yzarlap näme, ol üýtgeşik adammy? Onsoňam bilýäň-ä, ol ikimiz okaýarkam jitde-de-mitde-de. Ynansaň, Serwi, lukmanlar maňa ýüregiň sesini diňletdiler. Hakyt, meň ýüregimiň owazy şu. Sazy owaza meňzeş bir zat eken-dä. Şeýlemi? Diňläp görjekmi? Ýüregiňimi? Ýok, aýdymmy. Bolýa, goýup gidäý soňurrak diňläýerin. Serwi, ynansaň men seni diýip ýalňyz gezip ýörendirin. Goý, goýawor Baýly. Men saňa beýle pikir eder ýaly ne üm bilen, ne göz bilen yş beren däldirin. Diýmek, Rowana garaşýaň, şeýlemi? Ol aňyrda okaman zat etmän, ýüreginde seni elinde kitabyny göterip ýörendir öýdýäňmi? Onsoňam özüňi undan unut diýipdirler. Olam Kepbanyň ogludyr-da. Kim aýdanam bolsa ýalan aýdypdyr. Seň ýüregiňde saza meňzeş ýekeje nota-da ýok. Serdar! Hany Serdar dowam edeli-le. Gel, taýynmy sen? Mama? Mama! Rowanjan! Waý, balam! Wah, balamyň balasy gelipdir. Wah, lälämiň çagasy gelipdir. Gözlerimiň nury gelipdir. Wah, geläýdiňmi, balam? Ahy, seni görmek nesibämde-de bar eken. Taňryýalkasyn, oglum, taňryýalkasyn. Wah, oglum, wah, oglum. Görmese ejeň görmedi oglum seni. Tüweleme ulalypsyň, ullakan adam bolupsyň. Wah, köşek saňa döneýin. Haçan geldiň oglum? Geljegiň öňünden aýdan bolsaň men saňa palaw bişirip goýardym balam. Goý mamamy. Men-ä entegem giçdämkä diýýän. Näme giçdä? Goý, palaw atyrmaga. Waý, mamaň bar bolsun, bor balam. Mama. Hä? O palaw bişýänçä gowurdagyň üstüne ýumurtga çakyp beräý. Gowurdagyňyz barmy? Heý, gowurdaksyzam bir öý bolarmy, oglum? Ýör, sen maňa sogan alyp ber. Rowan jan, Rowan jan, seni kim garşylady, oglum? Goý, kakam garşylady. Bärik nädip goýberdi, ýaraşdyňyzmy? Mamam jan, Hawa. menem bir sorag berip göräýin-dä. Goý, ber, bala. Ikisini ber, köşek. Mama. Hawa, oglum. Onsoň bi goňşularymyz nirä gitdikä? Wah, oglum. Serwi şeýle ajap saz çalardy. Senem aýdym aýdardyň, oglum. Ýadyňdamy, balam? Hawa, mama. Gel, balam, ýatlaýyn, gel. Ah, oglum. Mama. Hawa, balam, diňleýän köşük. Han bi goňşularymyz nirä gitdilerkä? Wah, oglum. Rowan jan. Kakaň Kepban Maňa-da gatnaşaýsaň gaty göräýmegin diýdi. Sen okuwa gidensoňam Serwujanyňam bu ýerden aýagyny kesdiler oglum. Sopy bilen Tylla-da bärik gelýändir öýdemok oglum. Göçdüler. Gitdiler balam. Ýöne jaýlaryny başga birine satan bolaýmasalar oglum, habarym ýokdur. Ýöne Rowan jan, aýdyşlaryna görä-hä, Serwijan agyr keselläpdir, bir özbaşyna samrap ýören bir söwdaýa uçrapdyr diýib-ä bir gulagyma kakdy oglum. Hawa, mama. Näsaglapdyr. Soňam bir hili akly üýtgän ýaly bolupdyr. Soňam özüni bejeren lukman durmuşa çykypdyr. Rowan meni gaýdyp idemesin diýen habaram aldym mamamjan. Wah, balam, wah. Ah, oglum. Bu kakaň bilen Sopy tersleşenden soň, Sopam kärhanadan işden çykyp gitdi, oglum. Wah, oglum. Wah, balam, men saňa palaw bişirýänçä, ýör men saňa çaý-çorba edip bereýin. Gel, balam, gel. Serwim. Rowan. Serwijan, meni bagyşla. Eger öz ýüregiň bagyşlaýan bolsa, ötünç sorap oturma Rowan. Hany aýtsana, kim ol? Kim kim? Seň ol halaşýan ýigidiň. Meň halaşýan ýigidim bar bolsa, Gowsy sen git şu ýerden Rowan git. Maňa sen durmuşa çykjak bolýa diýdiler. Kim? Kim? Kim şony aýdan ýalançy kim? Maňa sen öldüm diýdiler. Men garaşdyma. Men sen diýip, senden habar biljek bolup, şu günem gelmedik bolsaň, onda görerdiň Rowan. Serwijan. Serwim. Meni bagyşla Serwim. Kakam meni daşary ýurda okuwa ugratdy. Menem o ýerik baramsoň bu giň ullakan dünýede edil ýeke galan ýaly boldum. Soňam seň bilen habarlaşmagyň ýoluny agtardym. Men soň internetde ol synpdaşymyz Baýlyny tapdym. Men ondan seni soradym. O bolsa maňa Serwi agyr näsaglady. Soňam özüni bejerýän lukman durmuşa çykjak bolýar diýip ýazdy. Birnäçe wagt geçenden soňam internetde seň bäsleşige gatnaşýanyňy eşidip gaty geň galdym. Sen bilýärmiň? Sen bilýärmiň, bu aýralyk maňa niçiksi agyr degdi. Meni seň ganatyň aşagyndan goparyp alyp gidenlerinde dünýä başyma ýumrulandyr öýtdüm. Ilki özümi bilmän, näçe wagt bilemok, samrap ýatypdyryn. Soň özüme gelemsoň maýyny tapsam gaçjak bolup başladym. Öýden daşary çyksam saňa duşaýjagam ýaly. Ejem görgülilenem. Meni ýesir aldyňyzmy? Men bendimi? Meni halas edýän ýokmy diýip sorapdyryn. Adyňy gaýtalap gezdim. Öýkeläp, gaty görüp gezdim. Sen nirede? Seni göresim gelýär. Sen nirede, biwepa ýarym, sen nirede diýip aýdymlar ýazdym, goşgular düzdüm. Ýöne sen şonda-da görünmediň. Gelmediň, Rowan. Meni bagyşla. Täleýimiziň Täleýimiziň beýle ters bolmagyna diňe men. Meň sowatsyzlygym, meň ýaşlygym günäkär. Ýöne ynha men geldim. Serwi, meni haýal etmän gideýin. Ol synpdaşymyň baýlygyny tapaýyn. Bu zatlary näme üçin beýdenliginiň jogabyny bileýin. Häzir däl. Men şu gün seň geljegiňi duýdum, Rowan. Kalbym ýakymly habara garaşyp durdum. Men seň geleniňi enem-atama aýtjakda çürt-kesik etjek. Ýok, ýok. Biraz garaş. Goý, näme üçin? Indi kime garaşmaly, Rowan? Hökman olardan ak pata almaly. Men ýalňyzlygy saz bilen ýeňdim. Saz maňa teselli berdi, Rowan. Serwi, seň şol çalan sazyňa Ynha men şul aýdymy aýtdym. Sen bir ataş, men perwana, Sen däli sil, men lerzana, Çykyp yşky beýewana. Teşne gezdim çölleriňde ýar. Yşka ýanar perwanalar, Sille ýakar lerzanalar, Arzuw guşuň perwaz urar. Gezseň yşkyň çöllerinde ýar. Yşk dagyna çykanyňda, Dür monjugyň dakanyňda, Maňa pynhan bakanyňda, Gezdim söýgüň ýollarynda ýar. Yşk dagyna diller biter. Jigi, şumy täze önümimiz? Täze önüm däl şu. Täze önümimiz. Hawa, ine, biziň täze önümimiz. Hany dadyp gör. Alyň, Armut aç. Üýtgeşik tagamly. Gaty gowy. Ýeri nähili? Boljak. Ýöne, mähriban kärdeşler, biziň kärhanamyz diňe bir muny öndürmek bilen çäklenmeli däl. Önümimizi giňeltmeli. Näçe köp aýlanyşyk hem dolanyşyk edip bilsek, pulumyzy köp aýlap bilsek, şonça-da bize peýdaly. Gynansagam, biziň kärhanamyzyň işleri gaty öwerlik däl. Elbetde, öz günämiz bilen. Pulumyz, pulumyz ýerinde bardyr-a. Hü? Gulak gatnaşadyň. Pulumyz bar. Ýöne barlygynyň peýdasy ýok. Pul haçan-da aýlanyşyk hem dolanyşyk eden wagty peýdalydyr. Aýagyň düşen nälerde? Han Hutaýyç. Meň aýagymam, kellämem ýerinde. Onda kakaňdan sora. Hiç haçanam biz bilen geňeşip iş edenok. Puly nätdiň diý. Biziň pulumyz bar. Ýöne pul haçanda aýlanyşyk hem dolanyşyk eden wagty peýdalydyr. Biziň bolsa pulumyz aýlanyşyksyz ýatyr. Sen bar-a inim, pul aýlajak beýleki diýip sen biziň başymyzy aýlajak bolýan-a dälsiň-dä hernä? Hü? Soň gelen Aşa batyr bolýar-aý. Köpükme-köpük jogap bermeli bolarsyň. Köpükme-köpük. Hukukçy, senem jogap berersiň. Onda teklibiňi aýdyň, han aga. Teklipmi? Teklip diýeniňem häk diýeňde mäh bolaýmaz. Ýedi ölçäp bir kesmeli inim, ýedi ölçäp. Şeýlelikde, Rowaç paýdarlar jemgyýeti öz hasabynda bar bolan nagt pul serişdelerini gök we bakja önümlerini, şeýle-de banan ösdürip ýetişdirýän häzirki zaman ýyladyşhana ulgamyny gurmagy teklip edýär. Dogry. Boljak zat däl beý. Ne günlük bilen toplanan puly beýdip bitjegi bitmejegi näbelli banan üçin berip, ýo men garşy. Mulakat senem garşydyňmy? Iki bolýas. Elbetde. Puly biderek harçlamaga menem garşy. Han Hutaýyç, siz mamla. Ýöne beýleki iki şärikdeşiňem pikirini bilmeli. Biziň öňden bäri gatnaşyp ýören kärhanalarymyz bar. Gökçülige tohum taýýarlaýan kärhanalar. Şolary goldan bermeliler, şolary! Mähriban kärdeşler! Men size önümçilige girişmegi teklip edýän. Dek oturan başymyzy depirjige berjek bolma, inim. Mähriban kärdeşler! Biziň kärhanamyz gazanan puluna birinjiden-ä önümçiligi ýene giňeltmäge, täze döwrebap tehnologiýalary özleşdirmäge, Ondan artanam bolsa näme? Bäsleşige gatnaşmaga hakkyr, hukugy bar. Şonuň üçinem biz pulumyzy näçe köp aýlanyşyk etsek şonça-da peýdalydyr. Siz maňa dogry düşüniň. Biziň kärhanamyzyň intek gijijek. Biz Söwda ummanynda. Biziň gämimiz bolsa intek gijijek. Ony kürekläp bermän, oňa ýekeje ýelken dakaýmak gelýär, han. Onda aýdylan bilen boldy. Hä? Banan diýýäniň bizde bitjekmi, bitjek dälmi, kim bilýär? Şu taýar pula töwekgellik edýän tüköpelberýä welin bar-a. Han Hutaýç, men size düşünýän. Ýöne biz siziň aýdanyňyz bilen gitsek, basym bazar ýolunyň dellalyna öwrüleris. Biz söwda ummanynda, görýäňiz-ä, häzirki zaman Dünýäňem söwda äleminiň ümzügi öňe. Başla. Asla gerek bolmaz. Gowy. Alo. Oh, what? Hello. Okay. Congratulations. Yes. Okay. Okay. Please. Alo salam. Gowy, gowy, salam. Ýok. Bize terjimeçiň asla geregi bolmaz. Gowy. Aýtsaňyzlaň, bi täze guruljak ýyladyşhananyň taslamalaryny getirdilermikä? Hä, şeýlemi? Bolýa, bolýa. Bardym, bardym, bardym. Hökman. Häzir bardym. Aý, bagyşlaweri. Men gyssagly gitmeli. Bu meselä ýene dolanyp geleris. Hökman ara alyp maslahatlaşarys. Sag boluň. Bagyşlaň. Sag bol. Bäş manady artygyrajyk goşdum diýip, öňem bizden döwi ökde geldi atasynyňam. Indem bu geldi. Bizem-ä beýdip oturman bir çykalga tapmaly. Çykalgany görkezip durlar-a. Ertir geleňde girelge tapmasaň nädersiň? Maýamyzy dagytmasalaram biri. Şu seň çyn adyň Muşakga-da däldir-dä. Pulumyzy ellegiritmez. Hukukçy, düşünýäňmi? Pulumyza ellegiritmez. Köpükme-köpük jogap bermeli bolarsyň, eşidýäňmi? Köpükme-köpük. Köpükme-köpük. Pylança salowmaleýkim. Baýyljan. Sopy däde öýdemkä? Sopa bilen bir iş meselesi boýunça gürrüňim bar Tyllaýanja. Düşünmedim. Nämäň işi? Gaty görmäň welin, meň şu gezekki oýnumda döwüm güýçlüdir. Wiý, düşünmedim, Baýly. Beriňi bereňsoň has gowy düşünersiň, Tyllaýanja. O nämäň bergisi? Siziň ýan ýoldaşyňyz Sopy Sopyýew menden pul karz aldy. Eger wagtynda üzülmesem jaýy meň adyma geçirýän diýip dilhatam berdi. Näme? Ynanmasaň sorap göräý. Men düşünmedim, o nähili beýle bolýar? Toba, Sopy! Sopy! Näme boldy? Waý, men-ä düşünmedim. Baýly bir zatlar-a diýýä welin. Salowmalikim, Sopy däde. Waleýkim. Baýly? Keýpinemi? Tylla inje bilen Serwiň boluşlary nähili? Nähili? Hamala meň bulara bergim bar ýaly hol ýokardan seredýärler-le. Salowmaleýkim. Ha, çola ýeriň goçmady. Asyl sen bärdemiň? Seň ýalan diliň, ýalan sözüň meň mähribanyma ýetäýse, menden eýgilige garaşma, eşidýäňmi? Indem bar, süreniňe gir. Meni kowan bolýaňmy? Ony entek görübiris. Seň agyň bar dälmi? Beren puluň artykmajyny alarsyň. Sopy aga, genje bagyşla. Sopy aga, kakam bilen araňyzda bolup geçen zatlardan men habarly. Sopy aga, meň size aýtmaly zatlarym bar. Sopy, haýyş edýän, rowanam bir diňlesene. Ýör. Öýde, öýde gürleşäýeli. Ýör hany. Mähriban kärdeşler! Işimiziň şu günki gün tertibinde iki mesele bar. Birinjisi, kärhanamyzda guruljak täze döwrebap ýyladyşhanalar üçin ediljek çykdaýjylaryň sanawyny tassyklamak. Oňa sarp ediljek pullaryň sanlary, elbetde, siziň elleriňizde ýazgydyr, tanşyp bilersiňiz. Baý-bo! Kepban aga, gördüňizmi? Hawa, az-a däl. Rowanjan, seň bu teklibiň juda töwekgel. Töwekgelräk öz-ä ýöne. Şoň üçinem öz aýdyşyň ýaly, sorry. Baý diýeniň bolmaz. Guruljak zadam ep-esli bar ahyry. Töwekgelçilik etmeseň bolmaz. Döwlet, Şirhan, siz şol banan diýilýän zadyň nirede bitýänini bir bilýäňizmi? Göz görtele puly üwejek bolmak muny. Bu diýýäniňiz meýdana pul seçen ýaly bir zat bolaýmasa? Adamlar, dogry, men razy. Töwekgelçilik bar. Ýöne bi synag ahyry. Synag geçiren ýerimiziňem gaty gowy netije bereninem aýtmaly ahyry. Han aga, siz şo ýere baryp bir gördüňizmi? Baryp gören ýaly. Dogry. Synag bäş ýylyň dowamynda amala aşyrylar. Häzir. Şirin, hany şol banany getirseňiz-le. Tanyş boluň! Türkmen topragynda biten türkmen banany. Hany dadyp görüň. Hum, gawunyň ysy gelip dur mundan. Terje eken öz-ä. Bah! Görle buny. Şu öz topragymyzda ýetişdirmelimi? Hawa han Hudaýç. Dogrudanam terje. Birinji meseläňiz-ä eşitdik. Indi ikinji meseläňiz näme? Häzir. Şirin, Sopy agany çagyraý. Sopy aga, salowmaleýkim. Salowmaleýkim adamlar. Geliň, geçiň. Geçiň adamlar, oturyň. Mähriban kärdeşler! Sopy aga bilen kakamyň Rowaç kärhanasy gurulmakada bile şärikdeş, paýdar bolup işländiginden hemmäňizem habarlysyňyz. Men sizden haýyş edýän, Sopy agany öz kärhanamyza paýdar, şärikdeş edip işe kabul etmegiňizi haýyş edýän. Eger şeýtsek, biziň kärhanamyzda gurljak täze, döwrebap ýyladyşhana üçin ähli serişdeler jemlenýär. Adamlar, Rowaç kärhanasynyň düýbi tutulmaka Kepban aga bilen Sopy aga ikisi şärikdeş bolup, Telekeçiligiň ilkinji ädimlerinde Kepban aga bilen Sopy aga şärikdeş bolup, bankda maýa goýum goýupdyrlar. Hawa. Soň ikisiniň arasyna tow düşüp, bir-birine müňkür bolup, bankdanam, puldanam habar tutmandyrlar. Kepban aga Sopy agadan öýdüpdir, Sopy aga-da Kepban agadan öýdüpdir. Ine, bar bolan waka. Sag boluň. Şirin, bankdan gelen wekilem çagyraý. Salowmaleýkim. Salam, salam. Geldi. Rowan Kepmans. Aýdyşyňyz ýaly gerekli resminamalary taýýarladym. Ine şu resminamalara gol çekip, Puluňyzy bankymyzdan islendik wagt alyp bilersiňiz. Kepban aga, Sopy aga, siziň ýazan ynanç hatyňyz esasynda Rowan Kepbanyçyň haýyşty boýunça, siziň şu günki güne çenlä goýan maýa goýumyňyzy resmileşdirip üstüniň göterimi bilen size gowşurmagy haýyşt etdi. Şu resminamalara gol çekip, puluňyzy islendik wagt alyp bilersiňiz. Baş üstüne. Asap, sopa haýyş edýän. Ine, kaka, Sopy aga. Kärhanamyzda guruljak täze döwrebap ýyladyşhana üçin gazanylan pul artykmajyk ýetermikä diýýän. Hemem karzlary ýapmaga pul serişdesi jemleniberýär. Näme, Rowan jan? Düýe garrasa, köşegine ýa diýipdirler, oglum. Giçden giç ýagşy. Sopy aga bilen düşünişdik. Näme, biziň goýberen säwliklerimizi gaýtalamaň. Beýik boluň. Ynha indi biz siziň zamanaňyz. Ylymly, bilimli, sagdyn nesliň zamanasy. Bu zamana siz hormatly Arkadagymyzyň syýasaty astynda ýetdiňiz. Ynha indi bu ajaýyp durmuş gämisiniň küreklerini size ynanýas. Siz öz gämiňizi bagt kenaryna eltersiňiz diýip umyt edýäs. Şonuň üçin ýollaryňyz rowana bolsun, işleriňizem rowaç bolsun balalarym. Sag bol kaka. Siziň öz yhlasyňyz bilen guran maşgalaňyzyň binýady berk bolsun. Biriňiz sazyny çalyň, beýlekiňiz aýdymyny aýdyň. Goý ol mukaddes aýdym Arkadagyň saýasynda ýaňlansyn dursun, ýaňlansyn dursun!